Jubair ibn Mutam razyýallahu anhu aýtýar, Pygamber maňa aýtdy diýýär, Aýa sen isleýäňmi, her wagt ki sen sefere gideňde hemme kişiden daýawrak, hemme kişiden hoşrak we hemme hemme kişiden seniň wesaýynyň köpeňräk bolsun. Sen şuny gabul edýäňmi? Onda hawa ýa Resulullah, kim gabul etmesin ony? Pygamber aýtdy diýýär, şu Kuranyň pent sure ahyry Kuran. Şony oky, ahyrynda bismillah aýt, şu saňa kafi diýdi. Jubeýr ibn Mutam radiyallahu anh soram aýtýar, men mundan owal sefere gidemde hemişe halkdan malym az, daraň direň, gam-gussa, emma şu pygamberiň nesihatyny alamdan soňra men hemme kişiden beter öwe çykdym diýýär. Hoşrak boldum, giňişräk boldy, kylly zadym da kärräk boldy diýýär. Muňa 5 sura, 6 bismillah diýdi. Kul ýa eýýuhel kafirun, öňçe. A'udhu billah, bismillah. Kul ýa eýýuhel kafirun, Ondan la ilaha illallah wallahu ekber arada aýtýarsyň. Ýa, ýa fakat la ilaha illallah diýýärsiň. Ondan soň bismillahirrahmanirrahim idza ja okýar. Ýene la ilaha illallah wallahu ekber bismillah okýarsyň. Ondan soň kul wallany okýarsyň. Üç boldy dämi? Ondan soň ýene la ilaha illallah wallahu ekber bismillah aýtýarsyň. Ondan soňra fala okýarsyň. Ondan soň ýene öňki tertip nas okýarsyň. Ahyrynda bismillahirrahmanirrahim diýýärsiň. Düşündirip bildim dämi? 5 sura. Kul ýa eýýuhel kafirun idza ja Kul huwallah, Falak, Nas. Kuranda gözläňde fakat arada tepbet galýandyr. 5 sura, 6 bismillah. Sefere ugradyňmy, oglanlar tabşyrmaly. 5 sura, 6 bismillahny okyň. Şu sebep haý mänewi ynsanyň malynyň, janynyň hefazat bolmagyndan üçin we seniň seferiň marahy hoşy we salamaty bilen gidip gelmekden üçin. Şu esbaby mänewi eger zendegide bolsa, Günüňşik daraň diýlen bolmaýar. Elbetde bir zat bar ýöne bilýän. Zendigini şu gün gynadyp duran zat näme? Şu gün zendigini gynadyp duran zat bihut harçla. Bihut harajatla. Gerekge ýere harç edilýär. Hatmin open gurmaly, o tahna nakş bermeli, takençe sen getmeli, milyony perde almaly, ha, ulakan ulakan poçtilerden almaly, Ony ýaly hallardan almaly. Şunuň hiç gaýdy hoşýe dehalaty ýok. Melirlerde şula gawatýan. Narat bolanda şula gawatýarlar. Begenme bolanda şula bilen begenme. Fakat çeşmem çeşmiden çilim bolýan zat. Göz üçin edilýär. Şu bir hut harçlardan el çeksek, şu esbaby manewi biziň zendigimizi behterin zendigi şu dünýede o dünýede etjek musulman dogan.